Instagram va TikTok platformalarini bäsleş tapyldy. В Туркменистане появился конкурент платформам Instagram и TikTok. Tamobil mobil goşunlysy öz türkmen programmistleri tarapyndan döredilen innovatsion platforma bolup, häzirki wagtda bu onlayn giňişlikde diýsen gylgalanly ýagdaýda mega ýarş dowam edýär. TMBiz – это инновационная платформа, созданная туркменскими программистами. В настоящее время в этом онлайн-пространстве проводится мега-конкурс. Ýarşyň netijelerine görä öňdäki orunlary eýelen ulanjylara iPhone 17 Pro, PlayStation 5, Android TV televizorlar ýaly onlar şu gymmatbaha bayraklar gowşurlar. По результатам конкурса пользователи, занявшие передовые места, будут награждены ценными призами, такими как iPhone 17 Pro, PlayStation 5, Android TV. Bäsleşiň şertlary bolsa has ansat, muň üçin mobil goşunlygyny ýükläp alyp Tamobil platformasyna agza bolun. Programmany dostlarlaryňyz, tanyşlaryňyz bilen paýlaşyň we resmi agzalary ýazarlaň. Условия конкурса очень просты. Для этого надо скачать приложение в свое портативное устройство и стать участником платформы TMBiz. Поделиться приложением со своими друзьями, знакомыми и подписаться на официальные аккаунты. Türkmenistanyň ilkinji gysga video akym platformasy bolan Tamobil türkmen biznesiniň sanly gurşagdaky ösüşidir. Ol diňe bir platforma däl, biznesa dahilli adamlaryň her biriniň gazançly sanly hemrasydyr. TMBiz – первая платформа для трансляции коротких видео в Туркменистане. Способствует развитию туркменского бизнеса в цифровой среде. Это не просто платформа, а выгодная цифровая поддержка для всех, кто занимается бизнесом.